Adam bir iştiba iş etdiye, bir görýärde şoň baryn. Ay öňümde bilýärdim diye, ýüreğime düşüpdi diye, men falan dat günah edensem şo diye. Şo ýüreğime düşýänmi? Dogry da şo. Şol hak şo. Şo falan dat edensem şo, dogry şo ýüreğime düşüp duran. Şo ýüreğime düşürýän Hudaý Taala şo. Adam özüniň malyny allanyp bir günah iş etse, awadallygyny allansa, zirenligini allansa, puluny allansa, hulası öz ýanyňky zatlaryny allansa, Hudaý Taala şoňa bir kynçylyk kökediye. Bir gireftari şoň üstüne oklaýa, köplerçe musulmanlaşydy. Oňam ol adam näme etdiye? Bilýärde men şu günahy edensem şunu Hudaý maňa kökedi diye. Şikim adamla köplerçe Hudaý Taala gowa adamlara şejere kökedýärdi. Näme diýip allanyp uzak gitmer ýany. Basym Allahyň gapsyny öwürler ýa. Hemmäňiz bilýärsiňiz muny. Şon inşallah hemmäňiz Allahyň ýanyna gowa adamlardandyrsınız. Emma ýeni bir tüýşli adamlar bolýa. Özüniň ilmyna, derenligine, hünerini, adamlaşan güzdiýärligine allanýa, Allahdan gafil bolýa. Aham bir kynçylykla düşýär ýa düşmeýär. Bir hiç tövbe etmeýär. Ýa-da günah işler ediwati, Hudaýdan gafil bolywati, emma maňa onu da kynçylykla düşmeýär. Onu da gülüp gezip, onu da gülüberýär. Yeni günah iş etýär, şo puluny, derenligini, awadallygyna, tahsilatyna daýanyp, bija kan kepleýär, kan zatlar aýdýar, Kur'an barada, din barada. Oham maňa bir afet, maňa bir müşkil düşmeýär. Oham näme etýär? Öňküde mitir kan kepleýär. Oham näme bolýar? Şol adam ya kafir bolýar soňra, ya fasyk bolýar. Ora gaw düşünýänsiňiz näme diýänimi? Şol adamla görüň, şäheriň içinde döwrekde badyr. Köplerçe men bilýän ýa bir tor gelillerde da bolýandyr. Kärre kepler berýändir din barada, Hudaý barada, ahun molla barada, Kur'an barada, ders berýärler barada. Bija kepler berýär, Hudaý da oňa afet köklemýär, üstüne musibet düşürmeýär. Oňa özüni näme qadyp kärre keplep kafir bolýar. Kim ýaly? Firavun ýany. Oňa guruhy Firavuni diýerler. Ey cemaat, Firavun ömrüni bir merizlemendir da. Ey cemaat, Firavun ömrüni bir merizlemendir da. Ey cemaat, Firavun ömrüni bir merizlemendir da. Ahir özüne men Hudaý diýipdir. Men Hudaý diýipdir, adamlara secde edin baňa diýipdir.